Jiger parlar çalnanı sağlar, hä yetirer dağdı daylanar zemin. Dutarga jol çalnanı sağlar, bugün sizin bilen saylanan zekin. Assalamu alaykum Türkmen halkyny, toylara, bayramlara beslenýän. Türkmen halkynyň millidir gahrman arka dağımydyň. Arka dağly gahrman serdarymyň saýasynda her güni toya bayrama beslenýän edil ileşler. Ene görüşüňiz diýaly saylanan zekin at gepleşiňiz elbetde bugün siz bilen Türkmen owatylary aýlymynda ýaýlymda mehribanlar. Inni edileşler gepleşigimizde her sany bolşýaly, biziň gepleşigimizde öz ýaşyna garamazdan dekinni çağalar gatnaşýar. Elbetde olaryň okuyup başarlyklaryny görmekle üçin bolsa biziň Türkmenistanyň atgylan artisti, Türkmenistanyň halk artisti, has orusy halypalarymyz, ýyllys aýdymçylarymyz myhmançylykda bolýar. Gepleşigimizde ýyllys aýdymçylarymyz, bagşylarymyz, halypalarymyz myhmançylykda bolýar. Inni bu gepleşigimizde ajaýyp aýdymlar bilen, owazy mukamlary bilen siziň ýüregiňizde has bir ýakymly aýdymlar bilen dowam etjek biziň estradamyzyň meşhur ýyllysy. Türkmenistanyň atgylan artisti Ali Aliýew bilen gepleşigimizi dowam edýäs. Ene diýleşler saýlanan dekine at gepleşigimizi siziň bilen dowam edýäs. Biziň bu gepleşigimizde myhmanymyz Türkmenistanyň atgylan artisti Ali Aliýew. Ali gepleşigimize hoş gördük. Sağ olun. İlk bilen şu gepleşige çağıranmada siziň dörediljilik toparňyzda köp sağ bolsun maýdan. Gowy iş edýäňiz, biziň ýaş zekillerimizi ýüze çykarýaňyz, işimize üstünlük ardy edýän. Şu fırsatdan peýdalanyp bize şular ýaly giň mümkinçilikleri döretip berýän gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza köp sağ bolsun maýdan. Ali gepleşigimizde ene çağırymyzy kabul etdiňiz. Ilk bilen size sağ bolsun aýdýar. Çağırymyzy kabul edip gepleşime gatnaşýaňyz. Diýseň begenim, bu gepleşigimizde şeýle owaly aýdymlar ýerine ýetirersädir. Bir näçe aýdym getirdim öz sağdan toparym bilen. Nesip bolsaýadyr, gepleşiň dowamyny ýerine ýetirip bereriz. Uluğa weselen. Elbetde gepleşigimiň dowamlygyny häzir siziň bilen ýene bir ajaýyp garaşylmadyk sowgatlarymyz da, garaşylmadyk siziň muşdoklaryňyz da, saýlanan zekinlerimiz da. Olaň okuyuplaryny göreriz, zekinlerni göreriz. Garap bu gepleşigimiz hat gyzykly geçer. Ýöne ilki gepleşigimiziň başynda bir siziň ýerine ýetirmeňizde owaly aýdymlaryň bilen dowam edäýeli. Baş üstüne. Ona diýleşler saýlanan zekin at gepleşigimiziň myhmany Türkmenistanyň atgylan artisti Ali Aliýewiň ýerine ýetirmeginde ajaýyp aýdymyna hemejen bilelikde tomaşa edelim. Lelem geçti ay günlerim, men sana garaşýar. Açıldı bağda güllerim, men sana garaşýar. Lelem geçti ay günlerim, men sana garaşýar. Açıldı bağda güllerim, men sana Yada düşer sen gözlerim, canıma milkem sözlerim. Wagt bolly sen gelmedin, men sana garaşýan. Yada düşer sen gözlerim, canıma milkem sözlerim. Wagt bolly sen gelmedin, men
Bugün çalyan söýgü sadım, bagşedýärin saňa ýarym. Gara gözlüm sen dildarym, men saňa garaşýan. Bugün çalyan söýgü sadım, bagşedýärin saňa ýarym. Gara gözlüm sen dildarym, men saňa garaşýan. Aýdyp ýadasaň sen söýýän diýen söylerim. Aýdyp ýadasaň sen kyn geçen günlerim. Aýdyp ýadasaň sen söýýän diýen söylerim. Aýdyp ýadasaň sen kyn geçen günlerim. Parlanır pervana aşkım daşından. Pervanalık döwri geçti başımdan. Söýdüm ýary men 17 ýaşymda. Gödüňimde gally keşpin bäwülüm. Ýary men 17 ýaşymda. Gödüňimde gally keşpin bäwülüm. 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 Aklym hayran saňa gülüm. Gece gündüz sen geregim. İlkinci ýalňyz söýenim. Sen diňe sensiň bäwülüm. Aklym hayran saňa gülüm. Gece gündüz sen geregim. İlkinci ýalňyz söýenim. Sen diňe sensiň bäwülüm. Ýadygerlik gally menne suratyň. Gödüňimden gitmez senin syratyň. Bilkiläläm bolarsyň meniň bagtym. Yüreğimde gally keşpin bäwülüm. Bilkiläläm bolarsyň meniň bagtym. Yüreğine sallan yara bäwülüm. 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 Aklym hayran saňa gülüm. Gece gündüz sen geregim. İlkinci ýalňyz söýenim. Sen diňe sensiň bäwülüm. Aklym hayran saňa gülüm. Gece gündüz sen geregim. İlkinci ýalňyz söýenim. Sen diňe sensiň bäwülüm. Aklım hayran saňa gülüm. Gece gündüz sen geregim. İlkinci ýalňyz söýenim. Sen diňe sensiň bäwülüm. Aklım hayran saňa gülüm. Gece gündüz sen geregim. İlkinci ýalňyz söýenim. Sen diňe sensiň bäwülüm. Ene diýleşler saýlanan Zekin at gepleşigimiz dowam edýär. Bizim bu gepleşigimizde Türkmenistan at galanan artisti Ali Aliýew. Ali köp sag bolun. Ýani türkmen ajaýyp aýdymlaryňyz üçin. Şeýle ajaýyp gepleşikleri, şeýle zehinni çağalarmadan okuyup başarnyklaryny ýüze çykarmakda, şeýle gowy gepleşikleri ýady etmekde bize uly mümkinçilikler ödüp berýän türkmen halkynyň millidir gahrman arka damadyň arkadaly gahrman serdamyň janlar sag bolsun. Ömürleri uzak bolsun.
tutýan tümni işler elmede ama rowaja alsyn. Ale, gepleşmeden ondan şeýerine sonra jogaplar bilen dowam edäýeli. Baş üstüne. Ene siziň owazy aýdymlaryňy dinleýär. Esasy aýdymlaryňyň köp bölegi söýüş hakynda. Söýüş hakynda aýdymlar siz özüňize has ýakyn duýaňyz. Şoň bir syry barmy ýa özüňe şeýle joşýaňyzmy şo hakynda aýtsaňyz? Köp bölegi söýüş hakynda aýdymyň özü söýügi de benim pikirimçe. Aýdymyň özü söýügi diýip, watana bolan söýgüm bolýar ýa ýurdumyza bolan söýügi. Şolary wasp edip söýüş hakynda da aýdym kän aýdýar, watan hakynda da bar. Enelerimiz, ejelerimiz wasp edýän aýdymlar bar. Sadyny toparymyz bilen maslahat edýär, hem aýdyma aýdyp bolanok öz sesine geläjek. Aýdymlar işleýär. Size şu esasy söýüş hakynda watanymyzy wasp edýän ajaýyp bir joşun aýdymlar aýtmakla gowerýär. Tek muştaklaryň ýöretip bize SMS ýoladylar. Sizden şu sowala jogap bermegi haýyş etdiler. Size mene görüşüge diýeli togra jogap berdiňiz. Indi muştaklaryň üçin bir o aýdymlaryň bir ýerine ýetirip berseňiz, diýseň bir jüpüne düşdi bolar bu gepleşmede. Gitara saz uralyny getirdim. Siz ýa-ni gelýärken gördüm, gitara saz uralyny eliňizde ekeni. Onda gepleşimiň şu ýerine siziň ýerine ýetirmeňizde gitara saz uralyny bir ajaýyp aýdymlaryň bir ýerine ýetirip beräýin. Baş üstüne. Bir gün ýağışyny ýet bilen ýüzlendim saňa. Belki de hoş görmedin, bakmadın bana, diýdiň ýok. Men diýdim güneş doğupdyr, sen diýdiň gara. Men diýdim gyşda gelende ýygalar gara, diýdiň ýok. Diýdim men sana hiç kaçan ýeke goýmajagmy, seni taşlap başgasyna ýar bolmajagmy, diýdiň ýok, diýdiň ýok, diýdiň ýok. Diýdiň ýok, diýdiň ýok, diýdiň ýok. Diýdiň ýok. Kimin çalışýar aylar, men idim bar ýyl içinde 12 ay bara, diýdiň ýok. Men idim insan gözüne düşürmüş karanlyk, ýümüňi oýlan sana oýlan birazjak, diýdiň ýok. Neniň sen açyk sezlemedin, anlamadım hiç. Seysem de seni inni mecbur bolla geç. Diýdiň ýok, diýdiň ýok, diýdiň ýok. Diýdiň ýok, diýdiň ýok, diýdiň ýok. Diýdiň ýok. Açılsın yaş ömrümde, gelse yönüm görleşeli sevgimiz diye, diýdiň ýok. Sen diýdiň kuşlar uçanma kanat açarlar, men diýdim ýyllar gökde şuňla saçarlar, diýdiň ýok. Diýdim men sana hiç kaçan ýeke goýmajagmy, seni taşlap başgasyna ýar bolmajagmy, diýdiň ýok, diýdiň ýok, diýdiň ýok. Diýdiň ýok, diýdiň ýok, diýdiň ýok. Diýdiň ýok. Men diýdim bu hasratlaryň haýryda ýokdur, ikimide gaýgyly azaby köpdür, diýdiň ýok. Bir pırsat kemalara ýaşardy gözüm, titreýe diýdim bir dinlesedim, diýdiň ýok.
açık söylemedin, anlamadım hiç. Söysem de seni inni mecbur bolla geç. Dedin yok, dedin yok, dedin yok. Dedin yok, dedin yok, dedin yok. Dedin yok. Kolum boyuna salıp maşuklar yali, ay cerenim bilesiyle gideli. Kolum boyuna salıp maşuklar yali, ay cerenim bilesiyle gideli. Güne karşı bolup doğuna yali, güne karşı bolup doğuna yali. Gelseyenin bilesiyle gideli, ay cerenim bilesiyle gideli. Gideli, gideli, siyle gideli. Gideli, gideli, siyle gideli. Ay cerenim bilesiyle gideli. Yerim bağına bilsiyle gideli. Adımı aydımda yanlanır yali, vasfımı kitaptan gözlenir yali. Adımı aydımda yanlanır yali, vasfımı kitaptan gözlenir yali. Yürekte küdüğün söylenir yali, yürekte küdüğün söylenir yali. Gelseyenin bilesiyle gideli, ay cerenim bilesiyle gideli. Gideli, gideli, siyle gideli. Gideli, gideli, siyle gideli. Gelseyenin bilesiyle gideli. Yerim bağına bilsiyle gideli. Aşı oğlan gözlep vasfını yadar, bir de şeyle acayip günler gelir. Aşı oğlan gözlep vasfını yadar, bir de şeyle acayip günler gelir. Bizim bu sevgimiz yadigar kalar. Bizim bu sevgimiz yadigar kalar. Gelseyenin bilesiyle gideli, ay cerenim bilesiyle gideli. Gideli, gideli, siyle gideli. Gideli, gideli, siyle gideli. Gelseyenin bilesiyle gideli. Yerim bağına bilsiyle gideli. Gelseyenin bilesiyle gideli. Yerseyenin bilesiyle gideli. Alay, çok göz sağ ol. Yerine tırpıran acayip aydınlanmak için. Inni, alay, bizim birleşikmeden gıdıklı yerleri devam edip başladı. Ine görüşünge alay, bugün kepleşimizde bizim yeni tez sahipamız, özümüzün azriye döreticilik toparını bilelikte. Tez sahipamızda önümüzde kutu var. Bu kutunun içinde häzir men size bir soru berýän, şu soruň jogaby var. Özüňiz şu soruň esasynda biljek bolmaly. Elbetde size de gyzyklydyr. Doğrudan. Bir de serede oturan tomaşaçylarymyza da gyzykly. Eger taýýar bolsaňyz başlap bilýär. Başladım. Kutuymyzyň içinde adama baky dost, sizem ulanyňyz geçi wagtyňyz
edil şu wagt ýaşyňyzda ulanýaňyz iň bir peýdaly zatdan biri bar. Şunun içinde. Şoň içinde. Adamın dostu vardı. Awa. Leh. Piller gördün böyle. Böyle. Benim pikirimçe yan kayıtçına göre adamın dostu diýdim ki çağalıktan mullanlayan, şu wagtda mullanlayan zat bolsa, emişe adamın ýanyna bolýan zatlaryň biri. Pikirimçe men kitap muhadi pikir edýän, kitapdyr edýän. Men pikirimçe kitap näme kiçilikden okulýar, peýda da berýär, maslahaty berýär. Kitap diýilen zat. Ya peýdal diýsem belki ol iýleýän zat bolmagy mümkin, ýa geýleýän zat bolmagy mümkin. Ay yok, bunun için de kitap türüdyen mene. Bolmasa da şoňa ýakynrak bir zat bolup biler. Adam hemişe ulanýan zat gerekli zat. Hem saňa dost bolup bilýän zat. Mene kitap diýen şoňa. Iň soňky anyk jogabyňyz. Anyk jogabym kitap. Diýip pikir edýän. Kitap diýen ha. Ýeri bolýar. Onu edileşler salawatymy da açýar. Türkmenistanyň at galanan artisti Ali Aliyev. Elbette gutuymyň içinde Kitap bar diýip jogap berdim. kitap bar diýip jogap berdi. Dogrymy-ka? Al açaýynmy ýa-da? Kitap bolmasa da şoňa ýakynrak bolmagy mümkin. Meselem näme? Ýaşkagym ulanýan, şu wagtda ulanýan diýen. Galam kaya. Ol sizin öz jogaňyz belki galam bolup biler. Ya olmasa dipter bolup biler. Şu öz aýdymlaryňy ýazmak üçin ulanýaňyz, kiç wagtyňyz ulanýaňyz Aydym çün kitabym okulýar, goşgam okulýar. Dostum diýär. kiçilikde şu wagtda wepaly dost diýeňizde şondan näme gözleňe gelýär size? Kitabym dost bolup biler. Onu anyk jogap kitap. Kitap diýerler şoň. Kitap diýermi? Galamam däl, depterim däl, Kitap. kitap. Onu edileşler, siz hem taýýar bolsaňyz, biz sarlawtymyzy açýar. Ali taýýarmysy? Taýýar. Beden sarlawtymyzyň içinde ala. Magtumul atamyň goşgulary ýygnysy. Ine hakykatdan hem duýdum da kitap. Kiçkäňem okuýam. Näçe okasaňam hergede okanda ýene täze manylar berýär da terbiýeleýiji. Ne bu ýylymyzyň ady Magtumul atamyz bilen baglanyşykly. Pägim paýgaz ummany Magtumul Praga diýip goýuldy. Magtumul atamyň bu kitabyny dostluğa manymly, ýani terbiýeleýiji. Onu ilm duruşu bilen aňyrsyna ýetip bolmajak zatlar Magtumul atamyň. Bize peşkeş goýan goşgulary. Berekella. Ali. Benim bildi. Özüm beğendim. İçinden Magtumul atamyň kitaby çykanda hasam beğendim. Bizden sahypamy gowardyňyzmy? Bu oýlap tapdyň. Hakykatdan hem pikirlendirýär. Näme çykarka diýip özüm pikirlendim. Mene birinji kelleme gelen pikir kitap. Kitap diýdiňiz. Elbetde menem jogaňy özüne ertmejek bolup, şunça ýaňyşdyrjak bolum ýöne siz öz pikiriňizden dänmediňiz, deňe kitapdy jogap berdiňiz. Diýişiňiz alam dogry bolup çykdy. Köp sag bolun. Onda gepleşýärmide bir ajaýyp aýdymlar bilen, bir owazly mukamlar bilen dowam edýär onu. Şahatlaňyzy şolaň üstü bilen bir beýan edip berýän. Başlyk. Tüy oyun derler, düşünmeyi şoňa, seni görsem ýa gaýda bilemem. Tüy oyun derler, düşünmeyi şoňa, seni görsem ýa gaýda bilemem. Ýan-ýanyň oduňy, anan ýerim,
Bardım seni sorap senin ýygyňdan, awadan sen sonam hemme gyýlardan. Bardım seni sorap senin ýygyňdan, awadan sen sonam hemme gyýlardan. Aşk oğlan yanar bolunedinde, aşk oğlan yanar bolunedinde. Yüreğinin zarın ayda bilemok, seni görsem ýyla kayda bilemok. Yüreğinin zarın ayda bilemok, seni görsem ýyla kayda bilemok. Saçları tavlan tavlan, misli balık bolup tavlan. Zülfleri tavlan tavlan, misli balık bolup tavlan. Karışıp dur bir oğlan, bir berine bak sen geregin. Karışıp dur bir oğlan, bir berine bak sen geregin. Ay senin adın gerek, udin boyu direk, gel seni görmene geldim. Senin adın gerek, udin boyu direk, ben seni görmene geldim. Gül şemalın zarimin, aşık gidin birime. Gül şemalın zarimin, aşık gidin birime. Men geç gördüm yaramin, bir berine bak sen geregim. Men geç gördüm yaramin, bir berine bak sen geregim. Ay senin adın gerek, udin boyu direk, gel seni görmene geldim. Senin adın gerek, udin boyu direk, gel seni görmene geldim. Senin adın gerek, udin boyu direk, ben seni görmene geldim. Ay senin adın gerek, udin boyu direk, gel seni görmene geldim. Ali, ene gepleşimizde bizden saylanan zekildi Altınay. Altınay gepleşimizde hoş gördük. Köp sağ olun. Men Altınay Durdalyj we Saýlana Zehirler gepleşiňize çağıranyňyz üçin köp sağ olun. Gepleşimizde nereden geldin? Balkan welaýatynyň Jebel şäherçesinden. Berekella. Ben ölçülemek yana. Şeyle mi? Ene Ali, bizden gepleşimizde gatnaşan saylanan zekilimiz aýdym aýtmakly gowy ýa. Näle aydymlar aýtmagy bolýar? Watanymyz hakda, tebiýat hakda, joşgul aýdymlar aýtmagy gowy. Berekella. Ene gepleşimizde Ali, gepleşimiz dozorda oturmaly. Gepleşimizde bizden saylanan zekilimiziň owazyny görelmi? Görünçüňce. Ne Altınay, gepleşimizin şu yerine var. Nähel aýdymlar ýerine ýetirip berje. Ya görünç oturan ýerimizde aýtyrsak nähel bolar Ali?
Olur. Onunla gepleşýänimiziň şu ýerine men tebigatymyzy wasp edýän aýdym ýerine ýetirip beräýin. Baş tutmaz. Salkın zehir çağına başı bir biz ayrayar Minin gülü bağımda aydım himsad yayrayar Sular aksın sad etsin yeller öksün sad etsin Minin gülü bağıma ocağını yad etsin Berekella. Berekella. Owadan tekin var. Mektepde okuyan Aw, ikinci çağılar sanat mektebine balkon olay. neler mümkün bolsa. Yine bir aýdym aýtyp berjegimja. Asla seni gel görmemişim ektir narin Umrama seni bir vermesin eklemesin Gamgı kınlım hayalımdan daran Bağ içinde gül görmesin eylemesin Gamgın kınlım hayalımdan daran Bağ içinde gül görmesin eylemesin Berekella, berekella. Atık Berekella. öyle mi? Altınay deysen odan lavada sesin var. Bakın savur. Gelecekte Türkmenistan diyarımızda, vatanımızda vepalı yaşayan biri olup yetişmek tüy süremiz ardı ediyor. Tuğla bileceğimce o ne yazık gümüşük dedim var eken. O yeni türgünleşip kalsam o işlesem, öğrensem. Yani bu sunmat yolunu angrısı yok. Ne şu öğren vermeli. O köp vaktini o sesin önünü verip çık, sesin ayağı çıkartmasam. Ulu sepkitleri yetersin deyip o ne medyası bir de. Ale, sesi ayama için nemeler iyi-mail mi, nehili sular içmeli mi, ne masakat Ses dilinde de esasen bir angrıyımda bir bolmalı. Arıncılık bilen ses dilinde bolmalı. Ne çiğimin sesi alıp. Tamam, yedinem böyle neme zahmet esasen köp bölümüm zahmet bolup duruyordu. Köprek türünleşmeli. Köp işlemeler umuman alanda. Nungum ayamalı soğuk saatlardan. Yiyen çiğen adına üns vermeli köprek. Uğuz yarısı uçup birden aydım aydıp sonra çay içip kalınca. Soğuk su içen arsın ha, atına. Ya soğuk su işte böyle ses çıkmıyor. Gelecekte bir yaşaydım çilan bir yol vatanımda kahraman arkadağı, serdarımda, vatanımda hizmet edip bir ulu aydımçı bolardım deyip tamam edeceğim. Mümkün olsa da şu yerine aydım dinleyelim. Onu alı gepleşimin şu yerinden altınacıyımın yerine yetirmeni bir sahnada elbette sağlarına yigitlerin birlikte bir o doğruluğunu baydın dinleyelim. Başlamış. Ayar mı altına? Aw. Onu edileşler saylanan zekin at gepleşimizin saylanan zekinin yerine yetirmegine acayip aydımına hemeceğim birlikte tamaşa edelim. Gelin dolar doymadı, baktan dolu yönüde Toy toyları böyle, soğun aydım sadece Gelin dolar doymadı, baktan dolu yönüde Toy toyları böyle, soğun aydım sadece dağlara, yargılanırsın dağlara Atlasın dağları, üfledi dizekleri Tüpür
hana bara bulun amara Elum galam dilim dolasara Damar hana bara bulun amara Toy toy bayrama dolasara Tuval beyazara Bilet okun nakları Ekız oğul kırlıdan Doğru kızın nakları Kırmızın yazlara Bilet okun nakları Ekız oğul kırlıdan Doğru kızın nakları Bütün yaşlara Deniz botun nakları Ekıl oğul kıyılardan Doğru tutun taşları Tuvaleme yaşlara Deniz botun nakları Ekıl oğul kıyılardan Doğru tutun taşları Bütün yaşlara Deniz botun nakları Ekıl oğul kıyılardan Doğru tutun taşları Tuvaleme yaşlara Deniz botun nakları Ekıl oğul kıyılardan Doğru tutun taşları Baktılar yaşlara Çok sağ ol Altınay. Deysen coşkun aydımla yerine getirdi. Toymuzu vasf ediyen acayip aydımla yerine getirdi. Çok sağ ol. Ali bizden saylana zekinmez ne hayır bir. Özümüz baka versen. Men ýakty işim ýalyk, gowy söz ýok. Aýtma diýene diňe ýaşda gelecekde işläp teleýaýlymyzda köpräk görünüp durup, o halk köpçüligini ýene täze aýdymlary işläp, watanymyza gahrman arkadaşlar gahrman serdarymyzy wasp edýän aýdymlar bilen çykyş edip halkymyza hyzmat etmegini arzu edýän çygyjak. Biz yaşlara şeýle mümkinçilikleri öğretip berýänligi üçin gahrman arkadaşlarymyza, gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Ene Ali gepleşigimizde bizden saylana zekirmet Kakajan. Kakajan gepleşmede hoş gördük. Kakajan, gowmy? Owe, Nereden geldin sen? Leva velayetinden Kerketrağına geldim. Ay öyle mi? Mektepte bakalım gowmy? Bakalım owe, Näçeli galya? 5 galyat. Sen saylana zekin gepleşigine geldin, näme getirdin? Kakajan. Birgeden yurtta okap berýär. Ay öyle mi? Bir näçe sany ýurtlary, baýdaklar görkezseň, şoň paýtagtyny şeýle hem atlar bilýär. Ähli ýurtdan. Hatta ben ýene bir geň alandadım mı? Geçen kedek biz synak gördük. Uly karta aslyk öňünde bir-birden hemme ýurtdan atlar bilýär. Ödem näçe ýaşynda sen şuňa Kakajan? 8 ýaşynda. Ay 8 ýaşynda. Şak geografiýany geçen. Geçen o, baramynda. Ham Kakajan, menem şu ýaşym bilen höwet etip öwrenesim gelýän zatdan biri. Geografiýa. Geografiýa. Şu ýurtdan nerede ýerleşýäni. Ham Kakajan görelim. Inni häzir bizden ekranymyzda ýüreti iýleşlenmesi üçin bir näçe sany ýurtdan baýdaklar çykýar. Kakajan bir-birden şolaň atlaryny aýdýar. Eger dogry bolsa biz elbetde ene şu ses bolar, eger ýangyşsa şu ses bolar. Kakajan taýarmy? Taýýar. Taýar bolsaň, ene häzir planşetimizde biz görkezýäs. Ene bir näçe sany ýurtlar çykdy, bir-birden şolaň atlaryny aýdyp berýär. Taýar bolsaň, Kakajan wagt gitdi. Argentina, Täze Zelandiýa, Bolgariýa, Gresiýa, Zambiýa, Kolumbiýa, Liechtenstein, Malta, Monaco, Ostrow Folk, Paraguay, Respublika Kongo, San Tomé y Príncipe, Ukraina, Finlandiya, Ekvador, Yuar, Japonya, Salvador, Costa Rica, Kanada, Endonezya, Alжир, Armenia, Belarus, Botswana, Burundi, Velika Britanya, Gana, Gruzya, Jersey, India, Kitay, Kuveyt, Lüksemburg, Madagaskar, Marokko, Moldova, Niue,
Oman, Ostrov Kayman. Ay. Berekella. Beden saýlanan zekinmez. Berekella kakacan. Kakacan ýurtlaryň atlaryna bildin. Baýdaklaryna beredim. Ýurtlaryň atlaryna. Indi sen bu paýtagtynan bilip bilersiň kakacan. Elbette bilen. Onu syňlap görelim ala. Baş üstüne göreli. Taýar bolsaň wagty basaýyn onu. Basa. Onu 1 2 3 Buenos Aires, Wellington, Sofía, Afini, Lusaka, Bogotá, Vaduz, Valletta, Manaka, Kingston, Asunción, Brazzaville, São Tomé, Kiev, Helsinki, Quito, Pretoria, Tokyo, San Salvador, San Jose, Ottawa, Jakarta, Algier, Yerevan, Minsk, Gaborone, Gitega, London, Accra, Tbilisi, St. Helier, New Delhi, Pekin, El Kuwait, Luxembourg, Antananarivo, Rabat, Kishinev, Alofi, Muscat, Georgetown. Ay be. Berekella. Sen ne yapıp öğrendin bunu? Ya tutuverendim. Ay tuvalet. Näde öwrendin? Başında bilem yok. Hı? Tamam. Atam öğretti. Aa, Sondan ben bilip başladım. tuvalet. Başka ne bilen kızıklanman gowerýän kakacan? Matematika, Rus dil, İngiliz dil. Ay tuvalet. Bilýän o diller ingilis diline bilýänmi? Bilyar. Ha? Ben sen öz adyny İngilizce aýdyp ber. My name is Kakajan. Ay berekella. Rusça aýdyp ber. Меня зовут Kakajan. Ay berekella. Berekella. Inne hada gepleşiňmizde 4 san baýda çykýar. Hemem qartan ýüzüne gadalja bolup durýar. Şol haýsy ýurtdan bilmeli. Taýarmy Kakajan? Tayar. Avustralya. Ha? Peru. Peru. Namibia. Mhm. Oman. Var. Nigeria. Geri. Severny Makedonya. Mhm. Benin. Syria. Respublika Kongo. Gambia. Barbados. Taiwan. Dominika. Колумбия. Estonia. Черногория. Боливия. Sierra Leone. Litva. Myanmar. Angola. Россия. Федеративный штат Микронезия. Be. Уругвай. Kiribati. İslandya. Nauru. Enton qartamydam. Portugalya. Berekella, berekella. Berekella kakacan. Ali, inni gepleşiňmizde saýlanan zekirimiz. Nähil barlap gördüňem? Bizen saýlanan zekirimiz ezder zekin bolup çykdy. Hakikaten kakacan. Ena zihine kendi kakacan. Sapaklama doğru gatna, hem de sapaklangan 5 okar. Bu bilýänlerden ýene dowam edip o paýtaktlaryna bilýän ekeni. Indi vilayetlerine Oo, etraplar, barada vilayetlerine ha. Kakacan. Inni gepleşiňmizde öwrenip gelersiň ara. Hükmen öğrenen. Berekella kakacan. Tamam. Üsrümden o üstünlük arzu edýän kakacan. Uladym bolup watanymyza gerekli adam olup yetişmemi tüysürümden arzu edýän kakacan. Çok sağ olun. Bize şöyle mümkünçülükler ötberýär. Gahman arkadağımıza, arkadağı gahman serdağımıza köp sağ olsun aýtýar.
geçer menin yaşlık yıllarım. İlkinci duşuşugum giden yerlerim. Nämişin sen yine gelin, min yüreğime yara sallın, min yüreğime yara sallın. Nämişin sen yine gelin, min yüreğime yara sallın, min yüreğime yara sallın. Aylar geçti, yaşlık geçti, yıllar geçti. Yüreğimden çıkmadı ilkincisi. Aylar geçti, yıllar geçti, yaşlık geçti. Yüreğimden çıkmadı ilkincisi. Nämişin sen yine gelin, min yüreğime yara sallın, min yüreğime yara sallın. Nämişin sen yine gelin, min yüreğime yara sallın, min yüreğime yara sallın. Kaydıp gelme yaşlığım, ağırdı başım. Yüreğim dağlıdır, gözlerimde yaşa. Kaydıp gelme yaşlığım, ağırdı başım. Yüreğim dağlıdır, gözlerimde yaşa. Nämişin sen yine gelin, min yüreğime yara sallın, min yüreğime yara sallın. Nämişin sen yine gelin, min yüreğime yara sallın, min yüreğime yara sallın. Nämişin sen yine gelin, min yüreğime yara sallın, min yüreğime yara sallın. Nämişin sen yine gelin, min yüreğime yara sallın, min yüreğime yara sallın, min yüreğime yara sallın, min yüreğime yara sallın. Ene diýilesler, saylanan Zekin at gepleşimi dowam edýäs. Biziň gepleşimimiň myhmany Türkmenistanyň at kalanan artisti Ali Aliýew. Ali gepleşimizde görşüňe Ali diýsen gyzykly wakalar bilen saylanan Zekinlerden okuýup başlandyklaryny gördük. Gepleşimiz gyzyklymy? Gow men üçin gow gyzykly gepleşik boldy. Ýagdaýymy gow bolum kadýan, halkymyzyň göwnünden turar diýip umyd edýän. Ýa saylanan Zekinler bilen Zekinler nähili? Altına jyýymyň aýdym aýtşam owy. Kakajanyň tüwelimi ýaşyna garamazdan bilýän zatlary gerek ella diýen meni. Şeýle ýaşlara şeýle ýüze çykarmaga, biziň ýurdumyzyň zehinlerini görkezmäne bir mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsunmyz aýdýar. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun. Tutýan tutumly işleri el mydamy rywaj alsyn. Köp sag bolun. Ali gepleşimine gatnaşanyňyz üçin. Bizim şular jap gepleşiklerin üstü bilen elbetde ýaş, ýetidekinler ýüze çykarmakda. Olary ýyllar aýdymçylamy bilen didarlaşyp bir söhbetleşip bolmana bir de giň mümkinçilik döredip berýän türkmen halkynyň millidir gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun. Ömürleri uzak bolsun. Tutýan tümli işler elmidama rowaj alsyn. Ali ýene bir ýola gepleşimine gatnaşanyň üçin köp sag bolsun aýdýar. Sag bol. Onda gepleşimiň ahyrına siziň ýerine ýetirmeňize ajaýyp aýdym bilen gepleşimizi jemläýeli. Baş üstüne.
aşyň doldurmagyr gözüňe. Yalan sevgin ananmagyr sözüne. Sevginin oyunudur anan zahire. Yalan sevgin ananmagyn sözüne. Sevginin oyunudur anan zahire. Geçer ömrün giderek güzelse yapraklar açar. Bağdan bilbilleri uçar. Yaşlığım büyülerden geçer. Ağlama yedidim ağlama. Ağlama ağlama. Ağlama ağlama. Hep yıllar düşünme yiğidin halına. Sevgisin çalışar dünya malına. Bu dünyada bir yiğidin varlığına. Düşünsen bantını taparsın ayın. Bu dünyada bir yiğidin varlığına. Düşünsen bantını taparsın ayın. Geçer ömrüm giderek gizgilse yapraklar açar. Bağdan bilbilleri uçar. Yaşlığım böylerden geçer. Ağlama seyenim ağlama. Geçer ömrüm giderek gizgilse yapraklar açar. Bağdan bilbilleri uçar. Yaşlığım her kimden geçer. Ağlama seyenim ağlama. Geçer ömrüm